وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ويادت ol wagtny ke biz bir dağny Bani Israillerin üstüne götürdük. Guya üstlerine saýy ýandyr. O guman etdiler şol dağ şolaryň üstüne gaçyp waka bolar diýip. Biz şolara aýtdyk: "Biziň size beren zatlarymyzy ciddi tutun. Oşondaky bar zatlaryny ýad edip amel edin. Şaýat siz şoň wesilesi bilen teleke zatlardan saklanyrsynız." وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أَنْ تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ. وَيَادَتْ Sen perverdigarın adamdan oşan solbundan evlatlarını çıkaran vaxtını oşalarını özlerine şahit etti ve aytti: "Aya men sizin perverdigarınız değil mi?" Olar ayttılar: "Beli, sen bizim perverdigarımızdırsın. Biz şahit bolduk" diýdiler. Biz şu işi ettik kıyamet gününe aytmaňyz diýip biz bu tawhidden gafildik we bi habardyk diýip. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. Ya aytmaňyz ki şerkni we kafirlikni bizden uzul ata-babalarymyz edipdirler we biz olardan soň wujuda gelen owlatlardyrmyz. Aya bizni gumralaryň eden işler sebäpli helak etjekmi diýip. وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Ve biz şeýle aýatlary açyklaýar ta müşrikler ýyzyna gaýsyn diýip. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Ey Muhammed, sen Yahudilere okuyup habar ver. Ol bir adamın ahwalyny, kimen şol adamga özümiň birligime delalet etýän delilleri bildirdim we hujjatları fahmetdirdim. Pes şol öz delillerini terk edip ondan çykdy. Pes şeytan şoň ýyzyna düşüp şonu gumrah etdi. Pes şol gumrah bolýanlaryň jumlasyndan boldy. وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إِن تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. وأجر biz istesedik şol ayetler bilen ve deliller bilen şoň derejesini bilen de derdik. Lakin ol özü dünýäge we dünýäň malyna meýil edip delillerden ýüze gurdy. O özünün hava havasyna taby boldy. Pes şoň haly we syfaty bir itin haly we syfaty ýanydyr. Ite hemle edip gowsaň dilini çykaryp gaty hähler. We zat degmäni öz ihtiýaryny goýsaň da dilini çykaryp hähler. Şol mesel ol adamlaryň meselidir ki biziň ayetlerimizi yalandyr diýip tekzip etipdiler. Pes şu tariqa halları beyan et, şayet fikr edip düşünsünler. سَاءَ مَثَلًا الْقَوْمُ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَأَنفُسَهُمْ كَانُوا يَظْلِمُونَ.
neveyle yamandır cemaatlaryň hali. Ki biziň ayetlerimizi yalana nispet beripdiler, o özlerine zulm etipdiler. Men yehdillahu fehuvel muhtedi ve men yudlil feulaike humul khasirun. Her kimni Allah tebarek ve taala hidayet etse, şol hak yolunu tapyandır. Ve her kimni gumrah etse, şolardır ziyankarlar.